Bismillahirrahmanirrahim. Merdümge gawgümänli bolmak, ýagny müňkürçilik etmesizlik, ýagny şek etmesizlik, merdüme şek etmeli däl, olary mäzur sanamaly. Açykrak aýtsak boljak, biz merdüm bilen berhut edemizde olara gawy gümän etmeli, teleke gümän etmeli däl. Olaryň entek hereketlerini we işlerini göremizde, fewri pulisiýa karargah ýaly bolup-da, şu falan zat etýän bolmaly ýa falan zat satýan bolmaly diýip-de teleke gümän etmeli musulman doganlar. Inşallah Taala aýat bilen sabyt ederis, hadys bilen sabyt ederis. Merdüme betgümany etmek olakan belalaň günäleň biridir. Ýagny bir teleke adam kyýamatda dowzaha barjak bolsa ikilenji teleke adam merdüme betgümany etýändir habardar bolaýlyň. We olary mäzur sanamaly. Ýagny näme diýdigi? Eger biz birden bir söýmeýän zadymyzy bir adamdan görsek töwri oňa teleke bolupdyr diýip teleke güman edakany berçesbe menfi uramylla. Belki hetmen bir uzry bardyr bir iş etýä. Ýa hetmen bir işi bardyr munýan teleke ýere gelýä diýip ilki şony mäzur sanamaly musulman doganlar uzry bardyr diýip hesap etmeli. Ynha inşallah şu forum bolsak, ýagny ýagşy gümänli bolsak, olar barýan ýerine uzury bardyr, delili bardyr diýip şony aýdyp bilsek, merdum bizi kabul eder we bizi gawy görer, ýüreklileri bize jezp bolar musulmanlar osam merdume diýen etdirse bolar, her bir habardar bolylyň. Emma bereks bolsa, ýagny beýläkleýin bolsa, milleti betgüman bolsak, dostlaryň-da senden gaçar. Garyndaşlar hemme senden gaçar, betgüman adam musulman doganlar teleke galýandyr mydam. Şu wagtda göräň. Adam hemmesi özünden razydyr. Adamyň gazysy merdumdyr musulman doganlar. Allahu tebarek we taalaň diýä ulamalar aýtýa merdumyň kefi Allaň muhurydyr diýä. Merdumyň kefi Allaň galamydyr diýä. He bir habardar bolyň merdum özüne ýigrendiramaýlyň pes merdum ýigrense Hudaý-da ýigrener diýdigi bolýa. Şon musulman doganlar şuny bileýliň bir gaýda külli hiç bir ynsany ba şahsyýet Bir adam ki onuň ýagşy işlerine teleke gümän edip, ony halasgär diýip muttehem etsin, onuň bilen hiç möge gatnaşmaklyga razy bolmaz, onuň bilen dost bolmaklyga razy bolmaz musulman doganlar. Teleke gümän dost-ýar arasynda sapa we semimiýet aýyrýar diýýär, hatda şaýyrlar aýtýar men wagt alyp bermäýin, şer suratynda aýdýar. Ýagny teleke gümän etmek, bir adam teleke gümänçi bolsa, küllen dost-ýaryň arasynda, oglan-uşak, hanabadaň arasynda bar samimiýeti küllen aýyrar diýýär, he ol habardar bolyň, musulman doganlar, betgümanynyň zyýany fagt bidäl, beter telekedir, beter kändir. Oňa görä Hudaý tebarek we taala ýaňky ilki okaýan aýamyzda näme diýýär, akiden we sarahaten täkit edip aýtýar, Estaizu billah, ijtenibu kesiren minen zanni diýýär. Hudaý saklasyn. Inne ba'zaz-zanni ismun diýýär. Eý meň bendelem diýýär, eý musulman adamlar diýýär, eý meň dostumy pygamber kabul etýän adamlar diýýär, eý Muhammediň ymmaty diýýär. Gümänlerden gaçyň-ha diýýär, merdüme betgüman etmäň diýýär. Gümäniň köpüsi günä getirýändir diýýär Allahu tebarek we taala. Hudaýdan asdak kim bar, Hudaýdan dogrurak kim bar musulman doganlar. Pes merdümi özüne jezp etjek bolsak, merdümi dine däwet etjek bolsak, merdümi dogry ýola getirjek bolsak, merdüme hiç muňa betgüman etmäýliň. Tä aşgär bolmasa, betgümanyň zyýany musulman doganlar beter kändir. Şoň bir näçesini fehrist bar men çalasynrak aýdyp geçeýin berýän zererini. Ýagny ilkisi etimady merdümiň arasyndan aýyrar. Etimat ynam. Ýagny ynam goýmar. Bir adam eger betgüman bolsa, bir jama dogrulanjak bolsa etimat gerek musulmanlar. Etimat bolmasa zindigi ýetip bolmar. Hatda bişirilýän zatlary iýip bolmar. Hatda bejerilýän zatlary münüp bolmar. Hatda nemidenem başga bir zatlary edip bolmar. Fakat etimat gerek. Emma etimatny her gadar, her ne gadar teleki gümän köpelse aýyrýandyr musulman doganlar. Hatda ulamalar näme diýýär? Men sa'at zununuh i'takadal hyýanet limen la yahunuh diýýär. Bir adam diýýär, mydam betgüman bolsa diýýär, bir adam şekçi bolsa diýýär, bir adam nemidenem mydam ynanmaýan bolsa merdüme diýýär, özüne hyýanet etmeýän adama-da hyýanet etýänmika diýendir diýýär. Hem halk öz ýana uka diýen diýende ilkisi şu etimat aýdýar. Ikilenjisi betgüman adam özünde arameş bolmaz we belawy etrapyndakylarda arameş goýmaz. Hemme halk öz äleyhine ýanakdyr. Şo mydam teleke güman etýär-dä. Mydam halka şek etýär. Mydam şol adam müňkürçilik etýär. Aslen şol adam ahlagy özünde aramyş goýmar. Etrapyndalarda aramyş goýmar. Hemme halk özüniň aleýhine ýaly. Hemme halk öz malyny göz tikýän ýaly. Hemme halk namysyny göz tikýän ýaly bolup, hem özünden aramyş rahaty aýrylar, hem-de etrapyndakylar entek bir zat diýse olaryň üstüne sürüp baryp, olardan asaýyş rahaty aýyrar. Musulman doganlar, köp hanabadlarda şu wagt özüňiz bilýändirsiňiz, bu wagt bir zaman boldy musulman doganlar, bagyşlaň men-de siziň içiňizde, men-de siziň jamaň içinde ýörüpdirin. Aýtmak kyn, aýdyp duran adamada, şu zaman ýöne telekäni düşündirjek bolup saýlap aýdyp börmeli däl. Gözüňi açdyň 99 teleke görýäň bir gawy görýäň. Kabul edeliň musulman doganlar. Ýöne Allah kuwwat bersin bize haýsy jamada ýaşap biz. Hudaý tebarek we kuwwat bersin. Ýöne köp hanabadalar şu wagt bilýän betgumany sebäpli çaşypdyr, mutalaşy bolupdyr, heleý dul galypdyr, erkek dul galypdyr, gyz oglanjyk, erkek oglanjyk heniz ýaşyna ýetmedik ýetim galypdyr. Fat betguman derekli. Musulman dogry pes özüňe jezp etjek bolsaň, hanabada bilen gawy ýaşajak bolsaň, müňkürçiligi, betgümany aýyrmaly. Men wagan bir tekan dehende bir wakyýet gürrüň, men wagan kitaplarda okydym şuny. Tagryban bolan bolsa şu 20 ýylyň bärsinde bolupdyr şu. Näme diýýär? Bir timarystanda diýýär, timarystan, ýagny däl saklanýan ýer, bimarystan däl. Bir timarystanda bir dükder bir bimar bakýar. Bu bimar rawanymyşdyk, hemişe mydam ýanyna baraňda, ýanyna barmasaň-da eline tesbi alyp, aýlanyp bödi timarystanda destimal, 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 destimal falan şeý diýip aýtýar diýýär. Muňa dükderler heýran galýar. Muňa jerýan nämeka diýerler. Muň dilini yzarap görýärler, yzyna düşýärler görýärler, bir diwanaň gaw hanabadasy barmyşdyk. Ýagny gaw heleýi barmyşdyk. Gaw akylly, päk, esasly bolup duran aýaly barmyşdyk. Şonda bir ýöne mydam müňkürçimişdik. Bir gün heleýiniň kifini açýar, görse bir destimal bar diýýär. Gawja gulak asaýlyň musulman doganlar, habardar bolaýlyň, ders alaýlyň ha şundan. Gül ýanjak aýalymyzy özümizden ürküzamaýlyň. Ýa beräs aýally gül ýanjak erkekleri özünden ürküzamasyn. Müňküri bolmaýlyň, betgüman bolmaýlyň musulman doganlar. Şonda kibrini açýar zenanasynyň görse bir destmal bar, ýanynda bir otgulun bar, näçe bir näçe zatda kaduw edilip goýupdyr diýýär. Meselem daşyna ýazylypdyr şoň Hedýe bi mehbubem. Şoň daşyna Hedýe bi mehbubem ýazgylýar. Şonda bu adam muny görüp güman etýär, keleý biri bilen arasy barmyka diýýär. Başga bir erkek bilen duşup seri barmyka diýýär. Gahar gelýär heleýinden hakykatyny soraman heleýini urmana durýar. Tury gahar gelip burýar heleýini öldürýär. Heleýini öldürýär. Soňra barýar destimaly gaw açyp gözleýär. Içinde bir kagyz barmyşdyk üstünde ýazlanmyşdyk. In hediye bi munasibete ruze tebellüde hemserem ýazgylýar. Musulman doganlar. Ýagny in hediye bi munasibete ruze tebellüde hemserem ýazgylýar. Inhe bu adam bi eden işinden küllen ökünip soňra däli bolup akly çaşyp mydam şol destimal ýadyna düşüp timarçanyň içinde destimal destimal diýip çygyryp gelýär diýýär. Agşam ýatykada birden destimal diýip çygyryp durýar diýýär. Musulman doganlar. Habardar bolaýlyň, şekçi bolmaýlyň. Merdum özüne jezp etjek bolsak, betgüman bolmaýlyň, türkmen müňkürçilik diýende her bir habardar bolaýlyň. Mahsusan oglanlarymyz bir iş edende-de her bir habardar bolaýlyň. Şoň aşagynda bir hikmetler bolaýmasyn soňra. Pahyr oglan bolup oňky bize teleke görnüp-de içinde biz derekli bir edil gowy pikir bolaýmasyn. Bir oglanjyk diýýär, däde täze maşyn alyp ber diýýär bir gyzjagaz. Eline daş alyp şoň daşyna hat çyzyp dur diýýär. Dädesi elini maşynyny açary bar, barýarda tutýar, gahar gelýär, urmana durýar, urmana durýar, hatda gahar gelip bir barmagynyň süňküne urýar. Soňra bimarystana etýär gyzyny, bak dädesiniň huzurynda dükler barmagyny kesýär, şonuň süňki awranypdyr. Gyz huşa gelende, däde meň barmagym haçan jaýyna geler diýýär. Bir er adam öz eden işine ökünip, näme etjegini bilmän aglap gaýdyp bir maşynyň ýanyna barýar. Görse şu daşjagaz melek näme ýazmyş diýen gyz, Baba tora dust daram ýazylmyşdyk ýazypdyr şoň bilen. Musulman doganlar, soňra kelläňe uranyň hiç muňa peýdasy ýok. Şekçi bolmaýlyň, betgüman bolmaýlyň. Mahsusan hemsaýa, zenana, oglan-uşaga, öz musulman obaçylarymyza. Kim merdum jezp etjek bolsa şeýtme bolar. Betgümanydan gorkaýlyň hiç wagt bir zada betgüman bolupda basym tesmim tutmaýlyň musulman doganlar. Yzy peşimany bolýa ha özümiz görüp otyrys şu wagt. Bir peşimany bolýar. Bir hanabady germ, samimiýet bilen ýaşap bölle, gaýynata, gaýynene, ýüwürji, badyz, gelin, agtyk, çawluk hemmesi birje betgüman bilen küllen mutlaşy bolýarlar. Allahu tebarek we teala beýtmäň diýýär. Inne bagdazanni ismun diýýär, habardar bolaýyň. Çünki betgümanynyň köplenç yzy ýalan bolup çykýandyr. Hatda hadysy şerifde gelýär. Iyyakum we zanne. Iyyakum we zanne, eý meni pygamberlige kabul etýän ymmatlarym diýýär. Gümenden daş gaçyň, fe innel zanne ekzebul hadisi diýýär. Gümen iň kepleň ýalanydyr diýýär. Gümen bilen keplemäň diýýär. Aha mesjide gelýär tesbi sanap. Mesjide gelýär gül ýanjak. Bir oglan motor ýanyndan gaty sürüp geçende Mabatly Muhadder bolsa bolamala şuň eline gaty geçip barýar. Aha kim bilýär? Gatyrak gülýär oglan arak içen bolsa bolamala şy kim bilýär musulman doganlar? Şaýt hem özüňe şek edilýän bolsun. Pes heora habardar bolaýyn. Betgümanyň yzy hemişe şolum teleke bolýandyr. Eger hem ýaňky ýanak ölüm bolmasa-da, häddi-agyl betgüman adam ahyrda hyjalat çekip, ýüzi dym-gyzyl bolup galar. Heora habardar bolaýyn. Betgüman bolmaýlyň musulman doganlar. Hudaý tebarek we teala bize dünýäni beripdir, zindigi etmedirekli. Dünýe awadandyr musulman doganlar. Dünýe nejipdir, dünýe pakdyr. Ýöne pak istifade edeliň. Rahat ýaşaýlyň. Hudaý tebarek we teala bermejek bolsa, ýaşatmajak bolsa gat ederdi hemme zady. Pes musulman doganlar habardar bolaýlyň. Bir öýe bir zenana adamsynyň jübüsinden bir şumara tapýar şekçi zenana. Ýaňky aýdanymy erkek zenana şek etýärdi. Indi zenana adamsynyň jübüsinden şek bir şumara telefon tapýar. Şo şumara zeň urýar. Aňyrdan bir hanum bir heleý guşyny alýar. Alo, befarma, Wahidi Hadamaty Umumy diýýär. Fermaýşyň bolsa aýt diýýär. Zenana alýar guşyny, befarma, Wahidi Hadamaty Umumy diýýär. Zeň, zeň uran tarap heleý sükut durýar. Ýene telefonçy pakyr edarada oturan zenana befarma aýt, näme işiň bar diýýär. Şonda bir telefony gat edip aňyrdan goýjak bolanda, ýaňky edarada oturan gyz goýjak bolanda, ýaňky zeň uran heleý näme diýýär, Ew, bagyşla diýýär. Men pitasy bahat umumydygyny bilmeýärdim diýýär, men şu şumarany ärimiň jübüsinden tapdym, şek edip bilen gurdum diýýär. Musulman doganlar, pikir edeliň müşdada. Eger telefon alan zenana, meselem, öz simetini elam etmedik bolsa, alo beferma, gurbanym çykar dary diýen bolsa, şu telefon uran zenana näme iş ederdi? Zindigini mutalaşy ederdi küllen. Evvel şehit dem urdy. Şaýat adamsy öýe gelmäkä säkini alyp küllen ýüki bilen öýlerine gitsin, dädesiniň öýüne gitsin. Mazal Hudaýa şükür, alo befermaýt wahide hadamaty umumy diýipdir. Eger ol zenany aýtmadyk bolsa, befermaýt diýen bolsa men adamym şeýle bek arak bolmaly diýipdir, küllen dargadardy hanabadany. Pes musulman doganlar şu zatlaryň hemmesi betgumanydyr habardar bolylyň. Betguman bolmaýlyň, teleki güman etmäliň. Şuny bileýli musulman doganlar. Milleti her form göz bilen gözleseň, ýagny her form güman bilen gözleseň şon ýanak bolup saňa şon jüre bolar. Şu mowrutda bir wagan hekaýat bilen aýtsaň adam gowy bolşýada. Bir hekaýat aýdasym gelýär. Bir adam diýýär, odun çaparyn diýip palynda bir palta goýupdyr diýýär. Palny teber, palta goýupdyr diýýär. Öýüniň daşynda diwary ýokmuşdyr. Ertir baryp paltasyny alyp agaç çapjak, odun awlatjak bolanda paltasyny tapmaýar. Etrapyny gözleýär, tapmaýar. Fewri hemsaýasyny gözleýär, şek etýär ki, hemsaýasy alanmyka diýýär. Hemsaýasynyň girip çykyşyny zir-nezer alýar. Aýak basşy, hereketleri bir zat ogurlana meňzeýär. Bir zady gabatda goýjak ýaly bolup aýlanyp bören, bir forum bärsini hem ogrynça gözleýär, müzürdäp kepleýär, onuň hereketi küllen ogurlana meňzeýär. Osam ýaňky erkek paltaň eýesi teswin tutýar, men öýe baraýyn, egin-başym geýip-de diýýär, paşkamy şikaýat bereýin diýýär. Şonda öýe baranda, zenanasy, Me diýýär, palan kes diýýär, men paltany oglanjyklar oýnamasyn diýip öýe getirdim diýýär. Öýde goýdum diýýär. Şonda bu adam täjjüp etýär, içinden aýtýar, näme diýýär, Näjüre bile iýse diýýär, men hemsaýamyň reftary diýýär, aýny ogra meňzeýär diýýär. Bes daşary çykýar, hemsaýasyny gözleýär, görse aslan meşkuk hereket ýok. Gaty hem atdy. Birniçe wagtlar bolýar, birine musulman-da bolup betgumany edeňde şol saňa gaýry atdy bolup görünýär, emma şon gümanyň aýyrda gözle atdydyr. O pahyr öz jübüne ýüzfelin diýýär, ogurlyk bilen işi ýok, zat bilen işi ýok diýýär. Pes musulman da bolar. Eger özüne barmadyk bolsa, paşa aýdan bolsa, ol hem bir biabraçylyk bolýarmyş. Pes hewra habardar bolaýyn. Eger hemsaýaň teleke diýip güman etseň, öýüne. Her bir adam gelse telekemika diýersiň. Dogry bolsun, egri bolsun, egrimika diýersiň musulman doganlar. Eger betgümany etmeseň hiç bir adamy betgüman etmersiň. Girem ki eger girip çykan adam teleke-de bolsa oňa gowumyka diýersiň musulman doganlar. Pes hewara habardar bolaýlyň. Heý bir habardar bolaýyn, reşde kelam unutmaýly, merdümiň kalbyny özüňe jezp etmek. Pes hormatly musulman doganlar, her bir zady biz teleke güman etmelidir. Hakykaty bilmän keplemendir. Şaýat tebiaten ýüregiňe teleke güman gelsin, emma bu gümany hetmen şeýledir diýip gürrüň beramaly däldir. Çonki Kuran Kerimde gelşi ýanak, Allahu tebarek we teala aýtýar, Estaizu billah, inne ba'daz-zanni ismun diýýär. Bu bir gümäller peýamady günähdir ha diýýä, yzynda azap bardyr diýýä. He bir habardar bolyň. Günäkärçilikden başga hem il arasynda musulman doganlar sen etibardan e. Pes betgümanyň iki däne peýamady bar. Birä Hudaý tebarek we taalanyň ýanynda etibardan gaçarsyň, birden merdümiň ýanynda etibardan gaçarsyň. Hanabadaňdan muhabbeti aýyrýandyr musulman dogan betgümany. Dost-ýaryňdan dost-ýaryň künden senden gaçyrar. Hatda hanabadan-da senden gaçar, eger betgüman bolsaň. Hudaý saklasyn öň aýtşymyz ýaly mutalaşy bolmaklyga sebäp bolar hanabadaň. Adam iniň dygylýar, adam tutmana-da adam çekinýän talaga sebäp bolar musulman doganlar. Azbes şuň peýamady bes adam aýtmana iliň dygylýa. Ine şu bir musulman döwür şekçi we betgüman adamlaryň merdumdaryty bolmar hiç muga. Mes'ulyeti bolmar hiç muga. Mudiriýet hanabadagisi ýa mudiriýet mähellikary küllen zeif bolar. Il bilen oňuşmasy gyn bolar. O näme musulman doganlar merdumyň ýüregini özünden sawutýa merdum oňa jelp bolmaklygyň ýerine ondan gaçar. Mahsusan bir adamlar eken näçe karger elinde işleýän bolsa, mahsusan bir däde eken näçe oglan elinden nahar iýen bolsa, şular eger betgüman bolsa, küllen elindäkileri gaçyrar musulman doganlar. Ýagny merdumyň hakynda musulman doganlar betgüman etmeliler diýdik-da, Hudaýyň hakynda betgüman etmeliler hiç muga. Bir gün Musa pygamberiň zamanynda iki adam zyndan bolupdyr. Uzakdan zyndandan çykypdyrlar. Uzakdan. Şonda biri hewere semrip çykypdyr. Gaty daýaw bolup çykypdyr, owadalanyp çykypdyr. Emma biri arryjak bolup, reňgi saralyp, meriz bolup çykypdyr. Şonda Musa pygamber bulardan sebebini soraýar. Ilki semriýenden soraýar. Sen näjüre zyndanda bolup semridiň diýýär. O näme jogap berýär? Men diýýär, mydam diýýär, Hudaý tebarek we taaladan umydy bardym diýýär. Men zyndan bolanymyň bir hikmeti bardyr, Hudaý tebarek we taala meni çykarar bir azmaýyşdyr diýip güman etdim, hyýalym rahatdy diýýär. Emma ol horlanandan soraýar. Horlanan näme diýýär? Men mydam Hudaýdan gorkup geçirdim, umydym bolmady diýýär. Belki Allahu tebareke we taala maňa gahar edendir, maňa azap berýändir diýip mydam gümänim bat diýýär. Onsoň Musa pygamber ikiniňkini eşitdi. Gady pat Allah musulman doganlar, Hudaýdan başga gady bolmar. Şo derekli Musa pygamber Hudaý tebarek we taala diýýär, Ýa Reb, sen niýe ikisini eşidip otyň diýýär. Haýsyňky dogry, haýsyňy gowurýaň diýýär. Musa pygambere wahyý gelýär, Her kim maňa hoşgüman bolsa, şoňky dogrudyr diýýär. Bes musulman doganlar, Allaha-da hoşgüman bolalyň. Hoşgüman bolmaly diýen näme diýdigi? Bir işi başyňa düşaýýar, bir musybaty başyňa düşaýýar, bir narahaty başyňa düşaýýar, şonda näme diýmeli musulman doganlar? Iki eliňi gum alyp-da, wa-weýla diýip kelläňe urup oturmaly däl. Näme diýmeli? Munda bir hikmet bardyr, yzda hetmen bir guşaýyş bardyr. Allah Erhamur Rahimin ahyryn, Allah bendesini gowurýan ahyryn diýip şo pikirler bilen bolmalydyr musulman doganlar. Hudaýa hiç muňa betgüman bolmaly däldir. Ki jamee hiç muňa ittifakatdan haly däl, musybatlardan haly däl. Bir günüm hoş bolsa müň günüm taýmyş, niçik menzil, niçik kerwen saraýmyş diýýär Magtymguly işan. Bes musulman doganlar her bir habardar bolmaly, Hudaýa hoş gümanymyz bolmaly. Kimden soraýly şu wagt, şu gün bolmasa-da bir aýdan bäri bir narahaty gelmedik bolsun. Kimden soraýly şu wagt dädesiniň ýa kakasynyň ýa babasynyň aýyny ýylyny bermän ýören bolsun. Hemmämizde bar musulman doganlar. Biz Hudaýa hoşgüman bolmaly. Hudaýa hoşgüman bolsaň Hudaý sana hoşgüman bolar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.